Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sähra. Balkan vilayatynyň Balkanawat şäherindäki bankomatlarda nagt pul tapdyrmaýar. Idara kärhanalaryň işgärleri plastik bank kartlaryna iýerilen zähmet haklaryny nagtlaşdyryp bilmän kösenýärler. Azatlyk Radiosynyň Balkan vilayatyndaky habarçylarynyň biriniň anonim şertde beren maglumatyna görä, indi bir hepde gowrak wagt bäri şäheriň banklarynaky we olaryň şahamçalarynaky bankomatlaryň öňünde adamlaryň uzyn nowatlary dowam edýär. Nagt pul tas ýok diýen ýaly adamlar öz aýlyklaryny nagtlaşdyryp bilmeýärler. Bankomatlaryň öňüne 70-80 adam işgär käte ondan hem köp diýip habarçy 25 aprelde gürrüň berdi. Ol dün ýagny 24 aprelde şäheriň Nevitçiler köçesiniň ugrundaky Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik bankynyň bankomatynyň öňünde adamlaryň uly üýşmeleňiniň emeli gelendigini aýdyp şeýle diýär. Bu ýerde nowata duran adamlaryň toparlary hamana demonstrasiýa geçirilýän ýaly bolup görünýärdi. Adamlar näme etjegini bilen oklar, olar pul geler öýdüp her gün bankomatlaryň öňüne üýşärler diýip habarçy belledi. Aýdylmagyna görä nowata duran ýaşaýjylara ne bank işgärleri ne de beýleki türkmen resmileri bankomatlarda nagt pulun haçan boljakdygy barada maglumat ýa-da düşündiriş berýärler. Bank işgärleri eýem ençeme günläri adamlara ertir gelin diýärler. Ýöne bankomatlarda pulundy bir hepdeden hem köp wagt bäri ýok. Bank işgärleri ýa-da beýleki resmiler bankomatlaryň öňünde nowata duran adamlary öýlerini iýermäge synanşýarlar. Şeýdip olar adamlaryň üýşmeginiň öňüne almaga çalışýarlar diýip habarçy sözüni jemledi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündälik bilen men ýogsun Anurwan. Türkmen News neşri 23 aprelde Balkanawat şäheriniň prokuratura işgärleriniň ýyl başyndan bäri olanan elektrik energiýasynyň, gazynyň we agyz suwunyň bahasyny tölemedig adamlar bilen meşgullanýanlygyny habar berdi. Neşriň öz çeşmelerini salgylanyp tasdiklamagyna görä Balkanawatyň ýaşaýjylarynyň köpüsiniň öýünde şinlik hem ölçeýjiler ýok. Bolan ölçeýjiler bolsa dürli sebäplere görä şu wagda çenli işe giredilmeýär. Bu habar Aşgabatda suw üçin töleglerin internet arkaly tölenip biljegi barada çykan resmi maglumatyň ýa-da gabat geldi. Hasanygy Türkmen Döwlet Habar Gullugy 19 aprelde Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň suw üçin töleglerini mobil telefonlar, internet we töleg terminallary arkaly töläp biljekdiklerini habar berdi. Ýöne Azatlyk 8 aprelde Aşgabat Agsuw Döwlet Kärhanasynyň işgärleriniň mart aýynyň aýlygyny almak üçin hasap bölümine 50 manatdan pul tawşyrmaly edilendigini habar berdi. Radionyň habarçysynyň 13 aprelde beren maglumatyna görä işgärler talep edilýän meçherdäki puly tölänlerinden soň hem aýlyklaryny alyp bilmediler. Azatlyk Radiosu bilen gurlaşan synçylaryň käbir Türkmenistanyny manadyň dollarlaryň garşylygyna kümmetiniň peselmegi, aýlyklaryň wagtyna berilmezligi we durmuşyň gymmatlamagy bilen baglykda gaz, suw we elektrik töleglerini wagtyna töläp bilmeýän raýatlaryň barha köpelmek we bu ýagdaýyň kanun esasyny çäre görünmeli adamlaryň sanyny öňkü ýyllarda garanyna hem artdyrmak ähtimallygyny öýdürýärler. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly hopsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündälik programmamyzyň dinleýärsiňiz. Eferde siz bilen ýogsun Anurwan. Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki çeşmeleri türkmen häkimetleriniň türk häkimetleri bilen birlikde işläp Türkiýede ýaşaýan we işleýän zähmet migrantlaryny has bir ýydarlap başlandygyny habar berýärler. Azatlyk Radiosu mundan öň Türkiýede bir kanun ýagdaýynda ýaşaýan zähmet migrantlarynyň kynçylyklary barada köp maglumat berdi we şeýle kynçylyklara garamazdan Türkiýe türkmen zähmet migrantlarynyň näkilen bolsa baryp we işläp belli bir derejede gazanç edip bilýän az sanly ýurtlarynyň biri bolmagyna galýar. Emma Türkmenistanyň Hronkasy neşriniň ýazmagyna görä
Türkmen howa ýollarynyň Istanbuldan Aşgabat'a gelýän uçurlarynyň hersine Türkiýeden deportasiýa edilen onlarça türkmen ýygyna gaýdyp gelýär. Neşriň maglumatyna görä deportasiýa edilen türkmenler şol sanyny Türkiýede kanuny ýagdaýda işläp ýurduna toýa beýleka gaýdan türkmenler hem aeroportda ençe mesaga saklanyp bir sorak edilýär. Yerli synçylar şol sanyny hukuk goraýjy Farid Tuhbatullin türkmen häkimetleriniň bu görýän çäreleriniň halkyň ýagdaýyny hassa agyrlaşdyrýanyny aýdýarlar. Это можно сказать только отрицательно, потому что правительство уже давно не занимается решением социальных проблем, а скорее всего. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.